Akşamınız hayırlı, hormatly ildeşler. Sapar ağa, hoş geldiniz. Hoş bulduk Kemine. İyi yayınlar yiyin. Hava, Sapar Buyur ağa. Kemine. İkimizde de gün çıkıp dur yani. Hava, akşamınız hayırlı olsun diyez. Videolarımız akşam çıkyandı uçuyun aydiyaz da bunu. Aa, Diyor bizde yani sizin akşamınızda da gün çıkıp dur Kemine. Bizde 9'da 10'da da yaktı. Onun için. aa. O, Inde bugünkü gurrumuz Sapar ağa. Hava, yine devlet koşadırnağı içinde ildeşler, koşadırnağı içinde olan vakti. Döwlet däl diýmek bolýar-da. İslendik söz goşadyrnak içinde bolsa şol manysi gyýtaklydyr. Döwlet sırlary, indi bugün döwlet sırlary şonuň bilen baglanyşykly boljak. Ine ildeşler düň mejlisde ýerim halka berilmegi barada ilkinji bir oturuşy boldy. Gaty möhüm bir zat, täze Türkmenistanyň, ýani aslında bir eýýäm gurulmaly, 30 ýyl mundan öň täze Türkmenistan bolmady. Şol öňkü Sowet Türkmenistany şu wagtdam dowam edip durdy. Endi biz Sowet Türkmenistanyny toktatmaly, onuň ýerine de täze Türkmenistany täzeden dikeltmeli boljak galan ýerinden. Endi şoň bilen baglanyşyklar ilkinji toprak reformasy geçirilmeli, yani yer reforması. Şimdi toprak diýäň, toprak birazrak bolsa da bir mukaddesräk manyny berýän bolmaly. Aslında yerdir bu, yer reforması. Yer, indi bugünkü soralarym, yer näme üçin halkynky bolmaly? Näme üçin Rus imperiýasy yeri, ýani İslendik koloniýasynda şu wagt Özbegistany tutun, Gazagystany, yine de şoňa benzeş öz içindäki, daşyndaky, golasyndaky yerlerde toprağı halka beren ok, elinde saklap üveden beren o. özen beren ok owa içinde, yani daşynda, golasynda bolan hemme yerinde Rus imperiýasy toprağı halka bermeýär. Näme üçin beren ok? Diýdik owa biz häzir toprağı halkymyza bersek näme bolýar? Diýilen soraw bar we bu toprak nädip alınjak? Birazrak oň üstünde de gurrum edeli Sapar ağa. Bu sırlaryň manysy näme? Neme Kemine. Şimdi pul verip alıp bilmeyecek informasyonlarınızı o verecek olayın. Ne toprak reforması geçirilmeyen o bağlar kıyafetine geçip bolan ok. Bir sırdır. Ehli post-sovet devletinin içinde uli sırdır. Şu toprak reformasını geçip bilmedik devletler bağlar kıyafetine geçip bilenlerdir. Bu bir. Demeleri terhirli zonaları kendiler. Bu bir. İkinci. Yani bağlar kıyafetine geçmeden yani açık erkin saylawlar geçip bolan. Demokratiýa bolan. Yani ona da şaýatdyň 30 ýyl o gelen gitmez ömürlük gelýän nemelerdir. Bir gidecek lat yani toprak reformasy diýilýär bolýan. Buň aňyrsynda gaty uly neme ýatandyr. Ondan toprak reformasy geçmeýän üstündäki ýaşaýan jemgyýet barda. O jemgyýet öz ýurdunyň ideal ýalak nemede ýaşaýar. Yani ortalar подвешен состояние diýilýär. Yani howada atylgy neme ýalak neme bolýan. Tenki ýöne tenki däl. Öýüň barda. Öý tenki. Sen profit edilen şu taýda adretin mürkezlen köçesi var. Sen agaja ekip, guljaga ekip berdiň. Tenki ýalak. Buldozer Ýöne bir gün gelýär, onu tenki däl. O tenki dälliginden olur rahat suwud edýärler-de. Bunu yaşayan Türkmen belki 10 milyar çoğadır.
Hemen dememi kurun vereyinler. Yani buna özümküyünü kurun vermek için kurun vermek size bir misal yokum ne veriyenler. Yani ben kakamın üyü vardım. Yani. Çoturtaveli köçesinin 11. 13. 13A iki tane öy demem. Şu öyün tarihi uzundur. Özüm Türkmenistan'ın Karaşırlı'nın tarihi bilen denk büyük bir tarihi vardır. O. Şu öyün hemme dokumentleri şu dövre layık hemme daha var. Çüğüne çenli var diyeyine. Onun bunun teri işletin değilden allık değilen doğru vardı. Onu da cevap var şu tayda. O bankın kıptanteleri, bankın kreditleri hemme daha vardı. Öyle giden papka orada ullokan öyle 20-30 tapar barlanlarını 20-30 tanak devlet kuruluşunun elinde şu papkalar var, şu dokumentler. Sonun hukuk boyunca ahlak boyunca da kanun boyunca da hiçbir deme yani pretendi yok. Bolum bilen yok. Yöne bular bollurcak olanı da boldurup bilmediler de. Onu devlet yürütemedi diye de bolmasa bir adamın cayını 20-30 taparını hem için varlayacak. Şu dokumenti KGB'de de var, papkat vardır. Milisi hem yani o bakayetinin tut beylek ne çeni vardır. Onun devletin yani nemesi vardır. Sovyet ministri ya da prezident kabinet neymet. Şolong da şeylerinde de vardır. Onu hiç saat eder yalak derler. Yani yürüyeceğiz hem medadi. Sovyet adamı olur yalak zayıf alıp bilmez. Deyip bilirler onun. Onu da çoğu cevabım var. Onun içinde de var da. Talan adamlar günahkar derler. Günahkar olsa kim günahkar olmalı? Şu perestroikanın başlan kim oldu? Ne Gorbaçov oldu, şu günahkar. Ya da şu yeri kim veren oldu? Yani Gorbaçov. Onu demedi. Şu vat aman bayram işte. Yani Gorbaçov'un demedi. Şu vat değil olsa şayattır. O öyle. Yönü zaydalmış olur yalak zaydal. Şu Türkmen'i kedekten çıkar yalak. Ne diyeyim. Bir nusko olur yalak. Zaydal deyip verilen zay. Devlet kredit veren, neme veren, öyle kömür eden. Şu zayın yani fundamentları o yani, bilmem Jebekar deyip bir fab neme davot vardır. Şifrın davot var neme. Son direktörü Tuhan Babayev kemine. Ya önkü Stalin uğrundaki Türkmenistan birinci sekreteri. O sol yani sol fundamentlerini dağıtlarını iyi veren yani fundament bloklar vardı. Ondan veyleki troy materyal ministerliği vardı. Şu vakit Hasan neme işleyediler. Şol ulu kömür edip ne yani perestroika dövründe bir Türkmenleri bir görevli olur yala. Proyektini sen tap verdiler de. O tallar nemettiler ne şu at yıkıp yollar. O da senki alak konu senki derler. O öyle kanun oyuncu da hiç bu emet çekladınız yok da. Yani propaganda edip ulan nemet bilyeler oğru olan tontal bilyeler nemet bulunuyor. Yani tarihine seyretsen şu dövrlerde bana yunkavay diyorlardı. Ben yani pul verilen yerde işlem yoktu. Yani 89 yıllar. Bu tarih 86 yıldan başladı. Ne sonralık yani yer reforması geçirilmeyen, toprak reforması geçirilmeyen dedim. Birinciden malınız mülkünüz kepilli bulunuk. O bir kepili yok olsa bazı saadeti yok demektir. Onun için yani toprak reforması geçmeyen yani bazı saadetini
şoňa geçip bolanok. O bolýan ýalak ideýalar ne orta bazar iqtisadiýat ýalak durwol däl. Orta bir karmaşyk. Belarusya'da şonun alaktar. Beýleki ýa Pribaltika respublikalarynyň galyny hem bejetim şeyler. Toprak reformasyny hususy ýa şahsy eýetçilige geçmedik ýerde. Ýa bazar iqtisadiýatyny reformasyny amala aşyrmak. Teoriýa mümkin dälliýen ok bolun ýöne praktika görkezde mümkin däl. 30 ýylyň demesi şonu görkezýär. Teoriyada komünizm gurulýaty seretsen. Ýöne fakt ne yaşap görsen görüp görsen ortadan şundalyktır. Ortadan ne bu topar adam ben ýalak o Daud fabrik eýeti ýalak bolun ýöne bir idi suda diýdi. İdi suda bolanyny dem fabriň badyň bilen gidýär. O hiç sap goran nokta. Indi şol näme üçin saklaýar ýa Rus imperiýasy şu Bermen. Bermen taklanýanyň sebäbi bar. Yani Rus imperiýeti bir imperiýa ýok. Bir kriminal bir neme bada. Yani şu Sovet nemetini taklayan KGB kriminallaşıp bir bir ýurdy yani karmaşka ýurýarlarda onu kadar nemet görülen neme halk bilen hem işleri ýok. Dille hem de bu ýalak bizim kim alternatif da yani Türkmenistan şu wagt biz alternatif da ýaşapýarys. Resmi nemede o. Kağıda tereden de ya da televizyon ya da tereden de bu alternatif de ýaşapýardy o Türkmenistan. O ödem beýem köpden bäri alternatif o 96-njy ýyldan bäri alternatif de ýaşaýan. O alternatifim nähili gatyrdygyny ne ödüňiz o. Ýygyňda seretsen hemme de görünüp durandyr. Ne bu sırlar. Bu bir sır. Inni karmaşka diýdik de, şu karmaşka geleli. Ne ortaýatda da haşan guruluşlar edilýändir. Türkmenistana hakimiyetdir. Näme üçin? Halkyň demesi üçin da diýilýändir bolun. Ne ştaýda sır gaty uluslar bardyr. Şu edilýän guruluşlar Türkmenistan alady. Hemmeti oğurluk için edilýän olar bir oğurlaýarlar, oğurlamak için edýärler. Ýöne onun oğurlanyp hiç. O pulu ýöne şeýle berýär bolýar da olary. Al ýöne bunu etmediýmeli. O näme üçin bunu etmediýmeli? Sebäbi şu guruluşlaryň muhtarı var da edilen şu anda Türkmenistan'da hem meclisi iqtisadi dolanışıktan çıkarılıp yani ölü kapitala öwrülen Yok, gysır. Onlar yaka gasaram del. Ýöne şeýle üstüne elmide ama çıkarmalılar. Biri saklamalı, biri goramalı, biri yani remont etmeli. Hiç adam getiren o. Sebäbi öňçülük bilen işi ýok da o zatlar. Bular oğurlan olsa soň bir 10%, 15%, 20%. Bar işläti has demerek 30% oğurlan, galan 70'i dönüp yere tokulýan zatlar da. Yani şu Göktepe taraplarına, Bavarap taraplarına bir nakıl vardır. Eşeği ottan koyuyor deyip. O planda edip bilmeden edip bilen o eşeği ottan koyuyor deyip. Yani şulon hem ediyen demeleri şundalık. Yani akıllı şehir olup bölür de şu an. Yani son bakatını alın. Sol Türkmenistan'ın iqtisadiyette dolanmalı pulunu yani bir gara üyüşürüp öldürüyorlar.
Ölen neme diyorlar. O taydan öğünüm alacak bana yok. Ya da aeroport kurdular. Ölü. Adama O uçarak aeroport uçurana gerek. noklar. Yok ben Vilnius'u demettim de, misal getirdim de. Litvan payitahtı var Vilnius diye. Şu Sovet dövrüne aeroportu. Ya şu atyonu kaptaldan 20 milyon dolarlık bir perestroika diyorlardı. Türkmenistan'ın aeroportundan Aşgabat'ın ya da hem de Türkmenistan'ın cem aeroportlarının ceminden bir 50-60 etleken familya oluşuyor. Hiç zaten yatırımım yok. Yani 15-20 milyonluk bir yatırım var. Türkmenistan'dan 3 milyar tane yakın Aşgabat'ın aeroportundan. O uğurlan orada ne açıdan uğurlandır? 1 milyar uğurlandır. O kalan ikisi ölü bir değil kapital. Köylüm jurnalak yani kuşu kurulan ehli Türkmenistan'a bir atel kurulan orada söylüyorum hem de jurnalak. O atel kurup o granitini yaparsın. Turist yok gelen. Al, gelmedi gitmedi yalak hiç kime bir de vermezsin. Yani atayla mı vuruyor? O ateyle vuruyan ön Türkmenistan'da bir yılla gelen turistin tanı 10 bin. Maksimum oranı 10 bin. O 10 bin yani turist bir atel için kendel o da az. Bir atel için. Zaten ne şartlar var. Yani bunlar yani dine uğurluk değil. Yani iktisadi dolanışıktan yani terişlerini çıkarıyorlar. O bir ikinci bu devletin işi değil. Hükümetin işi değil. Bu iki. Bu ne için ne diyorlar? Şu yankı karmuşko demesi var da doğrusu. Şu taydan bir 15-20-30% uğurlu edip oluyor. Onu etmese şu 30% edip oluyor nokta. O yediyen rahatlar ol, yani ben de dedim bu dolanışıktan çıkan son bu başka da yanlar var da. Yani iktisadi dolanışım var. Devlet demez meçhöründe. Şu aylanıp bilen yok. Onun değil ki pudoklon münglöçe iş yerinin yönünü yap ya da onun etkisini hataplayan olun yani obyektin 10 esteti belki de 100 esteti devlete yetki getiriyordu. Türkmenistan'la şu atları düşünüp bilen hükümet yok. Hoplu yeri devletin sır değilen yeri şu tay. Türkmenistan'da iktisadi devlet nimetinin sistemasının neyle işlemeliğini düşünen, bilen, bilgiyi, tecrübe ya da kompetentli kadir nimet potansiyeli yok. Bu olmasa da ne etmeli? O yok da yani öz mü yok onun? O inni bu halk ne etmeli? Giden bu anında milyonlar halk getiriyor. Onun iş yerleri yok olmalı. O suat yoktur. O tuğutnaması yemez. Fakir bile nemediliyor. Ben böyle ertek veremem o atı. O hemçin Türkiye'de, Ortiyet'te, onda bunda işleş, yurt terk etmemek. İş yeri yok. İşsizlik yani 60-70%. Ne? Bir tevap şey. O. Şimdi bunu başlayacak olsan, düzeltecek olsan neyden başlamaz? Başından başlamaz. Yani yer su, yani toprak reformu. İlküler. Bunu biz 92, 93, 94 yıllarda şundan başlamalarını biliyorduk. Şimdi şu adamdan akıllı bilen, şu adamdan aklının arasında bir derece nemesi var da. Tapavdu var. Yetekir etti. 7. sort neme yalak, ölüm yalak, şu atkı devlet nemesi, düşüncesi
bilgisi şu döwrün şu döwürde dokumentler vardır. Kabinet ministrinin çıkaran kararları, ukarları, prekarları, o hocalık ministrliğinin çıkaran ukarları, prekarları nemeleri vardır. Şunu halka tanıdiyenlerdirler. Halktan gizleyendirler. Yani o gizlemen ödüm cinayettir. Yani şunu şu at çıkarıp görkedim. Yani reforma, yani toprak reformasının, yer reformasının neyle o önüm yani neme verilendiğini önüm verilendiğini şunu görürsün. Onu gizlemeli hiç kimin hakkı yok. Gizleme cinayettir. Şunu görkezip bilmeseler ne falan bunu yürüte diyendiklerinin o da soğutlamazdır. O hem de vardır. Şuradaki adamlar var. Ben fabrikarlan, ukarlan hem de projektini elimden geçiriyorum. Ben elimde şu an yok. Ben onu arşivteyle. Demet olarak. Yani sorular arşivte olmalı. Onu yok etmeli hiç hakkı yok. Ya yok eden orada olurum cinayettir. O devlet derecesinde cinayettir. Şonu yönü yok edilenini bilen de devlet astafka etmeli. Soğat tabi. Bu düşman hükümet diyalak bir hükümettir. Halkın karşı. Tabi sen hükümetin borcu vardır. Halka yani bilgi vermek, halk ile paylaşmak. O edemet görmeliyle neme devlet değil ne o? Ne çok yıllardaki nemeleri açık görüyorsunuz olayım. O şu atki bedbahtçılığın dem için dörendiğinin demetin tevaplarını düşünüp başlardım. O şu at yer halka verilecek. Yani verilen yerlerim 30-40% verildi. 95'in ortalarını yani 100% yani o hocalık memletinden yani kalko sapko deyilen adı almalı elde. Onun hem de grafiği var. Kalkoların ağıtlarını için. Hem de demeleri var. Ben de çok edebiyat şu an elimde yok. Ben İnkon krememi şu adatlık radyatında demedim de bir de o biz bunu ulanacakla attık demettiler. Sonra oradan ses çıkmadı. Kullanmadılar mı? Mende de yok. Yönü devlet bu zatları bilen halkı bilgilendirmek devletin borcu. O hocalık ministerliğini işleyen demeler var orada. Sizin borcunuzdur. Hükümet demediğinde halkı bilgilendirmek yani her şey borcu. Yani hükümet şunun için gerek halka hizmet etmek için gerek. Bunu başka neme diyorlar. Hükümet doğru halkı korkutup görmelidir diyorlar. Yani ne şu zatlan şu düşünceden ütgözmesi için ilk topraktan başlanmalı. O toprağı vermeden korkanlarının büyük sebebi şunu bir başlayan sonra bunu iyi değil ya da. Yani bağlar kıyadetinin Arap bağlar demek geçişin o birinci adımı. Şu adımı ettirmesen o kalan üstünü neyle boyunluysan altına turuyan o aydınmaydı. Ştanı oturup görmeli. Yönü yer halkın eline geçsin. Halkın katı kendine ütküyede. Birinciden bir iyicilik deyilen bir duygu. Öyle önemli geliyenler. Tenki deyiliyede. Onun tenki olanı vatanım tenki oluyor. Ölenden sonra çağlarım oluyor. Yol müdürlük tenki. Onun bunu koruma için kanunlar çıkıp başlıyor. Onun halk bunu talep ediyor. Bizim toprağımızı, malımızı, mülkümüzü koruma için
kepil, real kepil gerek diye. Yani arkada dip kıyırıp görmelerlerin kanuni neme. De o bir son yani toprak var. Toprak bağlar iqtisadiyetin içine yani harit tökümünü dolanışığı giriyor. Siz gözüňde tutup görün Türkmenistan'ın territoriýasyny. Näçe milyon hektardygyny. 448 milyon kvadrat kilometr. Bu bir ummatsız neme. Şoň bakaty ýöne 5 köpükden bolanyny ummatsız pul bolýandyr. Şo pul iqtisadi dolanışyň içine girýändir. Şo pulun belli bir meşverinde yani Merkezi Bank o pul peçat edip bağların yani dolanışın içine sokup bilýändir. Netidi nämeden mahrum edýänlerini düşünüp bilýän? Ne şu sırdır. Yani şu sırrı size gurrun veren berip biljek o adam o şunu içinde nemetmedi ne şunu size açıklap oturum da. O bana söýüňe taňry ýarkyndaýdyň ol dedim öýdi işiniz. Ne şol milyardlap baýlykdyr. O da kirinkidir. Halkın kolýada. Onu taparağa da alıp yüzüne salıp bilen ok, kemine de. Yani Berdi Muhammedow milisde de, palisde de yeni görüm. O pul baýlyk ortada aýlanyp duran her kimin nemetindäki baýlyk. Ne dedi şol atlardan ne 94-nji ýylda o ısmırla ip mahrum ettiler. Bu şu tarapa indi seyretmeň diýip şoň dokumentlerde atlar bilen öwretdiler da kemine. Hiç eşten yeriniz yoktur. Yer su reforması bolýar diýinde şeýledi, beýledi, nämedir. Onun yerine o fotoğrafçıklar, o mellek yerler, o şoňa megdeş, o yani halkı bir wagtlaýynça takmin etmek üçin, o yani döwletnamalar, nemeler, ýöne kanun vardır gapdalyna yer satmak, satyn almak bolanok. O diýmek, topragym tizinki däl, ýurdan tizinki däl. Siz hiç tadyňyzy gorak bilmeýäňiz, çay kaljak diýip o daşary ýurtda işleşip çağalaňyz, zadyňyzy horlap näme edip ýörsiňiz. O gadam çay salarsyňyz, ýöne senki däliň soň. O sen onu gorakam bilmeýäň. Ne bir altın gelinimiz vardı, ne şoň çaýy bar, ýykylyş. Ýykylyş hekaýesini bir dinläň, nähili bir günç bir wakanyň üstünde elinden ýanky öýüni ýitirýär-de. Olar ýanky bu baganaty dürli bolup biler. Ýanky Toprak seniki däl bolansoň, o müň sany bagana seniň topragyny awlamak üçin garaşyp durdy. O ne men nemem gurrun verdim. O biz towatlar adamlar. O näme diýdiňini bilýär. O tiňe morat biljek derecede. Bilgimiz var. O gorak bilen de o. Ne? Toprak seninki däl. Yok. Yok. Men Ştaýdan başga zat saljak diýdim. Senki menkem diýen o. Üstünden yol düştü, köprü düştü. O. Bahanalary. Indi sapara nämäni aýtdyňyz o ýanky täze Türkmenistana geçse o topragyň eýeçiligi halk üçin näme mana geljekdigini biraz gurrun etdiňiz. Indi bunun geçişi nädip amalaşyrmaly? Indi näme üçin soraýan muny? Bir ýarym asyrdan bäri elinde topragy alynan we eýeçilige değişli ne kanuny bolan ne de däbi bolan hiç kimde şu däp ýokdur. Ine şu toprak bizinki meniň garry atamdan galypdyr. Olar şu toprakda şu iş edýän ekeni diýilen bir däp aňyrdan gelýän bir neme ýokdur. Kultura diýinde. O tejribe de ýok. Eň esasy indi şu zatdan birden eýeçilige
nädip geçiljek? Gawa Hmm. diýilen bir neme bar. Endi muny hazynanyň üstü bilen ýa toprak hazynanyňky, hazyna da halkyňky diýildi-de. Bunun Oo. üstünden amala aşyryljakdygyny bilýäs ýöne nädip gawa baglanyşyp gurmaly bolýar. Neme kemine ne bu en gowy döwri Türkmenistan garaşlyga çykan döwrüdi. Şo wagt hemmekşe yani toprak, mut, rahat berme demesi mümkinçiligi döretdi. Ýeke toprak däl, oň üstündäki mali tehnikati, görüleri hemme zady yani badi onun paylama da däl biz gatgowy skemasyny beripdik-de. Şu demäni topragy berme o bir ulu prosesdir, kıyın prosesdir. Sebäbi Sovet demesi gurulandy. O adamlar ellerinden alınanı var. Ýöne meýletin ne kalhoz gurýat diýip malyny goşanlary var, topragyny goşanlary var. Onda meýletin ile onu meýletiniň nemesine kändir ananlarçy däl. Bu hemmece ağırtynda o türme ýatanlar ýa-da ölüm ýatanlar ýa-da gorky ýatanlar şol ýalak ýöne bunu kabul edeli ne şol adamlar beripdir nemedipdir diýip biz bu zatları kän araşdyrdyk kemine. 92-nji 93-nji ýyllarda onuň biriniň şunu subut edip biljek bahanasy bağa bolsa o biz şonu kabul edeli diýen tiýinçdik. O da mümkün bolmady sebäbi hiç ýerde ýazga geçmendir-de. Onun ýazga geçmede o biri howaýam diýip bilýär-de. Sen onu subut edip bilen-de. Ol hakyky bolanda o da subut edip bilen. Onun bärde bir neme dörýär-de. Çekeleşikli bir subut etmesi mümkün bolmadyk bir hadise. Indi bu zatlardan neme etmek üçin şo ýeri maly baram bolsa, goşanam bolsa, şonunam kän zady ýa maly mülki şoňa berip bolýan ýagdaýynda şoň öwedi diýip bolýar-da kemine. Bilen. O biz ine şoňa neme etdik. 92-nji ýyl Türkmenistanyň owajylyk sektoruna şoň balantyna näme ba bolsa şo zatlar hemmejeti ortada. Ol aralmalam däl, köpölmelem däl, ýa mali ölmelem däl, yitmelem däl, garramalam däl. Ortada ýöne şondan kemine 100 tanak sygyr berýän 10 ýylda 100 tanak sygyry ýygyny bermeli. Her ýylda ondan. Misal aýdýanlar men. Ondan gelen onu beýleki amana berýän. Tennalak yüzlerçe ondan ýygyny berýän var-da. Olonkyny üşüp berde berýän, neme berýän. Ortada bir zat aýlandypdy-da. Yani şo ortak mal ölmelem däl, kezellemelem däl, yitmelem däl. O şu sistema bolonno da howuz ýalak işläp durda. Şu wagt ne şu sistema işlän bolsa, şu wagt Türkmenistanyň mali garasy o şu wagt ýagdaýdan 10-15 etse iň azyndan köpürmelide. Evet, ortadaky maýa elmide ama durmalylar. Ýöne şu degeni maýa edip gidip barýar-da bol. Buňa soňa waka hyrydaram bolmadylygy mümkin. Olun ýöne ýa sistema neme diýençe 20-30 ýyl rahat şeýdip o nümlerçe belki de 10 nümlerçe adamyny mal mülk edip de onun yer meselesinde de şondalar.
yeri paylap verme nemetine o tayda da yani paylap görmek katı bir yani çırşırımız da attır. Daşından anfatyalık kulun beyli derler. Yani Türkmenistan'a Teredeniz'de kültürünü doğruları vardır. Yani o van yanında ekrançılık Nazır eklip tıkılıp verilen yerlerde. Ekilip tıkılıp yani nemeye giren nemeler öyle yanında. O tayini versen adamlara yeten nokta. Halkın hepmecesi öyle yanına nemeğini alacak da. O taydan versen 2 hektar, 3 hektar, 5 hektar vermeli oluyanlar. Onu beydip paylasan o hocalık nemesi ölüyedi. Ondan sonra atılan nimetin yükünü azaltmak için biz yer açmanı planlaştırdık da. Yani bizim doğrumuzda bilmedim 150 mi 180 bin hektar yer açtık da. 17 tane çok vakti işlep gören kolkozlar var. Çok derecesinde 17 tane koşuluk açtık. Bir kilin içinde katıldı. Ondan şu tayik o yani Tayhan olacaklarını şu tayik kaydırıp yani kültürün olan yükünü yeniledi. Onun yani bu neydi edilmeliğini o işin neydi alıp varmalarını görmeleri, öğrenmeleri için çoğunlu dip neme vardır, aşkı vardır nemesinde. Şu taydına şor dip bir yerler vardır. O kanat neme, o duran bu aptalına. Türkmenistan'ın yani aşkı vardır kanalizasyonun dökken yeri vardır. Şunun anartında biz Kıpçı'nın kalkozu ödeyen şu nemeden Gelli Murat mı, Kurban Murat mı? Başlığı var. Şunun 39 bin hektar yer doğur ülen o allık şunu tekidlep su o elektrik yine de yol şunu mengdeş nemeler şu tayda 50 hektardan 25 hektardan 100 hektardan şu tayda işleyen neme diyen adamlara yani eksperimental ne yani hocalıklar onun içinde Yirşaklı mahalli nemelerim var, ekrançılık nemelerim var, üzümçülüğüm var, bağ bakçalık nemelerim var. Her görünüşünden beyleki robotlardan gelip seyredip o daygançılık neydi alıp var yandığını nemeler yalak. Öyle kapirin araşeniyeli nemeli. Şol yalak nemeler başlattık da. Bizim yani işten ayrılayansak 3 bin mi 5 bin mi hektar yer açılıptı. Kapilin araşeniyle ehli abarudunları gelip hovudlar, dağıtlar nemedilip başlattı. Bir de işten ayrılanların bu dağıtların hem becesini yatırdılar. Oraya hem için değil diyemedi. Son demedi yani şu kapilin araşeniyle gelen yemeleri vardı. Konteynerler, yani kum matbiyatıydı. Demedi. Yani yer su reformasını etmek şulon yani bilini onurcağını düşünüyorlar. Yani şunu katı ağır demettiler. Ben yani Türkmenistan'a şu bizim düşmanımız değillerin büyük sebebi şudur. Size yer verecek olduk. Bizim başka dememiz yok. Yöne çoğat halk düşünmedi. Düşünüyorsam gelmedik olmağı semeli çoğu at muğut berip bolyatta. O muğutum berliyat üstüne hem de adam edip berliyatta. Yani o vakti kaçırdılar. İndi muğut değilen de o mümkün değil. Yanlış yakın mümkün hem değerlen muğut değilen de yani bağlar kıyadetinde ikisi bir erik gelip bile nokta. Onun yine de bir tarihe de seyretmeli biz. Vatan değilen de bir kan dökülüp
olup nemedilip alınyan zatlarda. Yani hayti devletlere seyretseňiz, watany gorumak üçin urşun eskerlerine yer berýändirler. Batwalçylyk neme diýen bolsalar şo taýdan yer berýändirler. Basıp alanlara yer ver ya. Gorağa da Owa yer owa verilýär. ýanky toprak üçin sen göreşmelisin. Ýöne bedawa berilen nemeden owa sen ýanky watanyňa bolmaýa o duýgu gelen okda demedi. Oňa sen gatnalyna tomoşaçy bolup o hemmekşi bilene deň o paýyň aljak nemesi bir adalatlylygyň bir nemesi başlanýary çolýar da. Ahlak tarapdan hem şeyle. O şoň üçin bu tabiat nemesi dargan soň o taýyny düşündürip bolýardy. Ýa öňmenki diýip bilýän adam üçin berip bilýärdik, onu diýip bolanok. Türkmen nemetinden bizde ýazgy ýok. O kimine hiç ýerde arhiwim ýok. Onu Türkmenem islemendir onu ýöne ýa Türkmen üstündäki sömürücülerim islenokda. Şular paýlaşjak diýende de paýlaşyp bilmedi ala gitmeliler. Olaň maksady şondalak bolmaly. O şoň üçin hem formula, ortada, şu Sovet döwründen gazanylan radyň hemmejesi ortada durmaly. Ödem size işlemeli. Halky işlemeli. Onu şondalak bolany sen onu gor hökümine ulanyp bolýanda. Gorun bolsa bir küýde çal etip bolýandyr. Täýel bir gor wa bolsa. Gorun biten soň o çalyň ýuwan bolýandyr, o çalam bolýandyr. Şonalak şonu şo gor hökümine ulanyp şo karara geldik-de. O da men pikirimçe o original hem neme ödem postsovet nemetinde o iň etkili, iň dogry neme dil patap edilýärdi kemine. O ýa neme däl biziň bu daşary ýurtlaryň konsultantlarymyz nemelerimiz bardy. Şolaram o dogry o çözüm diýip neme kabul edilýärdi. Indi sapara şu dogry çözüm meselesinde ýa-ni nemänen ara alaly watany halas etmek üçin ýa-da halas edenlere bir aýratynlyklar berilmeliýdi. Hatda mecliste de gurrun geçti bunun. Bizde de şo ýagdaý bar. Ganly, bıçakly, yaraly däl bu göreşler 21-nji asyryň göreşleri. Näme de bolsa da üýtgeýe, Ukrainanyň ýaly ýagdaýa düşmediği müddetçe. Şu wagtam göreşip görenler bar da birentek. Ine mysal üçin olar nähil görüljek, göreşýän hökmünden görüljek, bir aýratynlyklar beriljekmi? Mysal üçin toprak haklary nähil boljak? Toprak berilýär diýdiňizler. O neme kemine de o soru verdiň. Tawol şu rejim nämen emetini daýanyp şunça ýaşady. Diýilen soru o jogap tapsak, onun sen soruň o jogap tapýardy. Şu rejim bu topor bir ýaglay 200'lü o tomoşaçy cevap kärsi adamdan yedenni oturuş rejim. Ne şol adamlar şu rejimin gorugçylary bolýardy. O bulara sen ýerini hem üçin berjek. Owa. Hemme zady bilmem sesini çıkarman. Doğru cevap tapsan, o ya kremäňe de cevap tapýan da. Bu kaptallarda beýle kaptallarda şu rejimin o ýaşap bilmejegini düşünüp o çağlarının geleceğini alad edip o adam ýaşarýarlyk döwlet gurjak bolup canını, tenini, malını, mülkünü, zehini hemme zady ortağa koyup beren bir topar adamlar var. Bu adamlar bilen o tomoşaçylar näde
deň edip sen ýa bir adalat dikelçi kemine. Olaň nemetinden bir ütköşük bir atersatyl duygular döremedmi? Dörer. O soňam onu işlämem bilmeýär. Ol ýa küýde getiren bilen tuğda nemeden küýde döwen bilen tuğ getiren desem bolýar. O. Şoň üçin de biz bu zatlaryň eýesiniň ilki bile hazinaň bolmalygyny nemetdik. In dogry nemeren Adalatly birdir. nemäni hazine etjekde. Yo hazina hiç kime neme mutlak beren ok vermesi mümkün değil. Hazinaň hakam bolmaly değil. O hazinanam halk dörediýär. O inni şu hazinany dörediýän adamlar bardy. O şolaň haky bilen bu tomoşaçyň demesi deň bolar. O ödem hazinada deme diýär, gelin goşulun diýär. Açık. O barmaňyzy bir daşyň aşagyna goýun diýdi. Biri dil kömegini edip bilýär, biri akyl kömegini edip bilýär, biri pul kömegini edip bilýär, biri iş edip berip bilýär, ýene biri ýene bir zat edip bilýär. O goşulun diýär. Biz kän aýtdyk bunu. Aýdym diýär, ýene daýdýar. O şoň hemme jetine ýanky hazina bonus diýip bir puan ýa-da bir derece mi o tetkikler ýalak o düzgünlerem metotlarem nemetdik. Metodologiýasyny çykardyk. O şoňa görä ne elinde hazinaň bonusy bolan adam elinde ýa altın kartı bar ýalak adam bolýar da. Yer alanına da yani kadına yer tatmalı. Bir manada tatmalı. Afarmlayan desi nemesi yani ol satın aldı, o sattı nemesini o yuridisk neme bolmalı. O mut dilen zat o yok. Yönü elinde hadinaň bonusu bolan adam. O beýlekden yüz etse, belki de mün etse kuwatlylar. O ne şeyle ne şu adalatyň demesi. Goşun ýana adamlara karşılık nemedem yok. Hem adam özüm yani şeffaf şekilde o hatap kitabı gününe ýörep dur. O näme geldi, näýrak diýär, näme şunu diýär. O bu kaplarını tomoşuçu bolup oturan adam. Nemesen ondan bunu zani, mali bilen nemet bören adamlara näme jogap berjek? Bu adalet sen dikelip bilmezsin. O soňra adamlarda bir ýa bir watan duygusu dörer ýalak bunu bir yani görüş bilen, dähmet bilen gerek görüş bilen almalar. Iň soňra şu meninki ne şey dip aldym. Şunun nemesini şey dip töledim dip bilmeli. Indi sapara hazinanyň bonusu diýdik, şey diýeli. Bence başka adı var olsa dilçiler ne der? Hazine krediti diýerler buňa. O aksesi bonusu o adına dähilek demeden adı önemli değil, o önemli nemedi yankı şoň prinsipi. Indi şeýle bolýar-da, mysal üçin ýanky yer eýeçiliginden başlaýar-da. Umumy eýeçiligi ele alalar. Şu an Türkmenistanda birden döwletiňki diýip ellerinde halka bermän saklap duran birden hem edaralar, hem binalar, hem guruluşlar, hem kärhanalar we ýerem şonuň içinde de bar. Indi bularyň hemmesi halkyň eline geçmeli. Indi şeýle bir zat bolýar-da, biz hazina şu wagt aýdaly $100 beren bolsa, mysal üçin $1000 bolýar.
1000 dollara şu kredi itlemesi köpelýär. Diýdik-de soňra şol adam 100 dollar bilen 1000 dollarlyk zat alyp biljek-de. Ýöne diňe şol wagtynda hazyna goşan bolsa, hazynanyň hem gapysy täze Türkmenistan kurulandan soň ýapylýar iň soňra. Olay ýa başga bir nemede işläp başlaýardy. Görnüşde şu adatdan daşarýardy ýalydypdy. Ýöne O zatlaryň hemme jetiniň yani bonusyň derejesi o düýünkü bonusy bilen ertirki bonusyň deň bolma mümkinçiligi ýokdy. Ya ilk başta 100 dollar verenki belki 10.000 dollar hümmetinde bolacak. Belki milyon o demetsek manan ýok. Sebäbi ýanky hemme zat açyk artırım bilen satylýar-da. Kim näçe köp Sen berse. hazinaňdaky bonusyň hemme zatyň üstünde. O näçe boljagyny ben çykarmam bilmeýän. Imho biri hazina bolup ýemedin çykaryp o menki diýip bilýär-de. Ýani kadronoy tuýýarlar, ýani kartoýnarlar, kartoşnyň nemeleri bolýar şonlarla. O elinde o demedi bolmaly. Men şeýlerek bolanyp adalatly boljagyny düşünýänler. Başgaça biziň halkymyzyň ýani aýlanan ýeri gatykänne. Ahlak memeten torpdur 200'lülük cahillik soňu ýok da bu zatlyň. O kümsüklük näme diýsen bar türkmende bir normal türkmen eliň çyraly aýlanyp görmeli. Yine de şu ayarlı izlenmeli kovu kemiğine şulon içinden bizim nememiz önödlüğümüz şu tayda dibaydayın hamirmayamız erkeklere bula bitiptir bulon tekedi geçi yokudu sağır şoňa meňdeş bular ýa utanyň oklaram demeden oklaram halky gorkulmaly ürkülmeli diýip o şey diýip neme diýip görän nemeler bar. Onuň ýene de şu hökümete hyzmat eden adamlar bardyr. Hyzmatdan 100 dönüründen biz kabul etmeliler. Olara gapy elmdam açıktır. Ýöne soňra çenli şulon ýanyna töwereginde nemetinde bolýan adamlar o ýekim mal mülk däl bulun üstüniň jeda hem bardyr. O adamlar jedalaryny çekmeliler sebäbi ýani halkyň millet bolma ýa döwlet bolma demesiniň howpuna goşan adamlar diýilen neme kategoriýa girýärler. Sebäbi Türkmenistanyň şu atgärdaýy biz millet döwlet bolma nemesiniň kritik nemetinde bir incecik sapagyň üstünde, ýüpüň üstünde tarlanyp duran bir neme ýagdaýy bar. Bu ýani Maşgala institutundan medeniýetine çendi hemme zetiniň mızığını çıkarttırlar da. Bunu görmedik, bilmedik olanın bilenem demeden ok da 3 ýaşyl çağalar bu kullym oynanda gödün elini şey dip gödün yapan soň hiç kim görmeýän kanip. Özüniň görmeýändiginiň habary ýok da hem kim onu görüp beýdip kabul edip bolanok da. Bu durmuş deme. Şoň üçin biziň ýani 3 ýaşly 5 ýaşly çağan beýni tiýalak beýni nemeni ullap bilmeýär biz. Bu nemesi jogaby tapylmalylar, berilmeliler. O gerek bolsa şu döwlete halkyň üstüne eziyet neme görkeden
kuruluşlar vardır. O yakın adamlarım değil. Hem meceti ya dönmelidir. Ona da fırsat vermeli bizim borcumuz. Yani onun aidiyat agitasyon müçiyetliysek yanlış değil. O yemen niretini döntüğünüz o kârinizdir. Şu rejime hizmet ediyen adamlar bilen o şunu yüzecek olayan adamların ikisinin den olması mümkün mü? Ne şu soruya cevap verdiniz. O köp zat ayaydan kor. Onda sapara O koşuluk diyez. O onun kapıyla benimden basık mı diyez. Koşuluk. O bun edilmeli zadı ken 4 yıllap o yani şu devlet hükümet bolan orada. Şunun etmeli zadı etip görse halka yani bilgiyi mememizi paylaşıyor. O hükümetin borcudur. Yani bilgi bilen emetmek, paylaşmak, bilgilendirmek. Bilgilendirmeden halk cahil hale. Yani informatı ne yapın yap. Halkı cahil hakkımı için. Yani oğurluk değdirmezliği için ne diyorlardı. Yani bulmasa yani hükümet değilen rahat kuruluşu etmeliler. Onun etmeli rahatı var. Onun etmeli rahatı yine şu bizim düşündüğün rahatlığımız var. O tiyatro reformu neyme? Neyemçül geçirilen, neyemçül geçirilen o. Yani iktisadi reformu neyme? Bazı iktisadiyeti neyme? Dilen demeleri günlü 7-24 yüzlerce seçmelerden, kanallardan, fiillerden halka verdim buna. O sen 30 yıllık bunun hem bezetini yaptın onun. Sonra çıkmam. Ne için yaptın? O, bu halkı cahil kaldırmak için. Onu ne için cahil kaldıracak? Cahil kaldırsa geday kalıyor. Garip oluyor. O mekteplerine şey ettiler. Yani Suat Türkmenistan'ın bilim nemesi vardır. O yoğun bir tapara ettim. Ehli bilim nemesi devletin, hükümet strukturlarının, cemin, akıllı Türkmenistan'la tuvalet problematını çözmeli bilgi yetenek. Şu yetersiz. Şimdi tuvalet meselesini çözüp bilmeyen hükümet yani bu yurdu dolandırıp bilir. Elementar da bunu demeden bilir. Yani şunu görmeyen yukarı bilim, medeniyet ya da başka nemeler pudokları olsun. Onlara şu pudok deyip olur mu? Bilim tekleri deyip olur mu? Tuvalet diye. Daha mı gününe ulunayan dağdınız. O iyinizdeki tohunuzu araştıramani, nemetmani, o bilmeyen, sonra aklı yetmeyen, düşüncesi yetmeyen o bir toplum o sizi idare edip bilir mi? Devleti altına nereye erter? Ödüm şunun içinden Suatlı prezident var. Aşağı var, üstüne var. Solun 99% şu boklu tuvaletlerden çıkan adamlar solur. Hem de şu mekteplerden, mektebin 98% tuvaleti yok. Yukarı okul cahillerinin kapısındalar. Onu görmeyen, bilmeyen, elinde diplom olanını ne pokoyar yani. Bu zatlara bir trezi yani normal göz bilen teretik korugan. İçine gezip gördün da. Bunu becerip bilen yeki devlet adamı orta çıkmaydın. Ben şu tuvalet meselesini çözüp bilen, şu çözümlülüğünü bilen yeni adamı tapsanız ben demedeyim. Yok. Şu bilim beriyen oku yemelerim yok. Yukarı okuyacağım yok. Sonuçta
Şu adamları devleti ne edip inanıp onun yani sağlamı, soğut yemelerimiz, artık çoğulukluğumuz o. Ne buna yeter? Fikret bilen yok. Bu hakikaten siz günde yaşatmıyorsunuz. O kim çağırdı mektebe giden o? Tuvaleti var da O kızıklık çağlar oluyor mene sorasın can edip o tuvaletlerimiz ne Oho. illeyip. Näçe wagt her mektebin tualetin surat alıp bıýtyp gedip görün. O näme bolýanyny görersiňiz. Sizden haýyş. O. Siz şu zatlara ýöne tomoşaçy bolup durjak bolsaňyz. Size bir toprak vermeli. Ha? O näme üçin vermeli? Siz öz sağaňyzyň aladatyny edip bilen yok. Onun geleceğine düşünüp bilen yok. Şu tuvaletten ne hayli adamlar çıkıyor. Şu tuvaletten ine Berdimuhammed fiyalak, oğlu yalak, o Recep fiyalak adamlar çıkıyor. O 30 yıllık tuvalet meselip bilmediler. Şu meselenin çözüp bilen yoktur. O problemin bağırdığını bile yemeden yoktur. Onun şu da atları öğrenşen nesil. O elbette bir ara ol yetişti. Tuvat Türkmenistan'ın aeroportuna bak görün. Tuvaletine girip görün. Ankap yatandır. O nereden geliyor? Ödüm 3 milyarlık neyme aeroport. Çok mektepler tuvaletten geliyor şu an. Hem de zaten başlangıcı vardır. O ilklendik yerine demeden. Şunun alaktır. Biz 92. yıl, 93. yılımız. Yani Köyünü Tabiat Ministrinin demesi var. Cahil. Büyükman gelmeli. Yani orta devletlerinin bir demesi geçer. O tuvaletini bir koyduğun demedi. Onun çok tuvaletini becerip verdik. Doğru remont ettik bu yığma tuğun için. Onun üşüyen cahilleri vardı, nemeleri vardı. O adamlar uğraşan zaman o şeyle bulmalıdır öyle. Mihmanım gelýär diýen nokta. O biz o şoň utanıp demedi. O sapara soralar o şolardan ibaretdi deme. Başga goşuljak zat bar bolsa goşup bilers, bolmasa da o jemlämen bilers. O bolun ýöne tuvaletlik geçme. Medeniyet şotaýdan oşlýandyr. O. Medeniyetin fakat Şonuň üçin basyp almana gelen hemmes tuvalet gurup berdik diýendir. Onam ýadyňyzdan çykma. O Araplaryň hem demesini diňlen o tuvalet geçýändir. O täret diýip o siýasatdyr bu zat. O orus gelende de tuvalet. o Araplygyda şotaýdan oşlýar. Aha. Erkinliğini de onun 200'lüğünü de o tevavi ne bir araylığım şotaýdan oşlýar. Tevavi şoň içinde yetişip o nil mektebi gatýan. O tuvaletlerden neler bolýar. Ödem bir insanyň bir günnelik o ihtiýaçy bu başga demedem ýok. Mümkinçiligim ýok. Ýan bolsa bir ýerden çykmaly. Şutajda guturayel biz o tuvaletli demek. O nemesi ýakaýaty gaty udyr kemin. O sapara şutajda jemlämen biler. Türkmenistan'da 4-5 nemede şu tuvalet nemesini demetdim de. Ne Orswadardaky tuvalet vardır. O ben ekskemden yani kabinetimin nemesini görünýär de. Görür ýalak bäl demek. Onun şonu ýakyp tuvalet kurup berdik biz şu targaçlara. Bolun ýöne bir ay geçmäken ýene şonu öňküsi ýalakdy. Onun şonu pully bir takçyly gapyna bir neme pul wadantalar neme diýip o şonu pul edilen tok düzelýär. İlkinci pullu tuvalet mi ýoksa?
O ilk pullu tuvalet bolmasa mutedilli olun içine yine de bir aydan soň girer ýalyk. O şeýle bolýar. Mutsat eýesiz bolýar da. Jogapkärsiz bolýar. O tekavalarını şey işim ben tuvalet becerip nemet görmek eminim. Santeknik alak şu adam baran yerimde ilk bilet neme olsa şu tuvaletleri yanlış olsa o yakın düzedin deyip o üstlerine elimden. No. Bolya deme O, dinlekler dinläpler. sağ olun sağlıkta görüşelim. Sağ olun.